Aşgabatyň döwlet dukanlarynda henidem towuk ýumurtgasynyň gytçylygy dowam edýär. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçasynyň sözlerine görä, şuňlar ýumurtka satuwda bolmasa-da alyjylar gyt haridyň gelmegine garaşyp dukanlaryň öňünde ýygnanmagyny dowam etdirýärler. Dukanlarda henidem satuwda ýumurtka ýok. Şu gün akşam Mahdamgoly şaý ýolundaky Desse döwlet dukanynda ýumurtkanyň satyljagy barada habar ýaýrady. Adamlar gysga wagtda üýüşip nowata durup başladylar. Şol wada polisiýa gelip ýygnanmazlygy talap etdi we Amerikanyň göze ilmezligi üçin adamlaryň daşrak ýerde garaşmagyny sorady. Emma ýumurtka getirilmedi diýip habarçymyz paýtagtda bolan ýagdaýlaryň biri barada 29 awgustda habar berdi. Azatlyk radiosyna gowşan videoda Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň biriniň öňünde onlarça adam gece akşama çenli dukanyň öňünde nowata durup garaşýarlar. Paýtagtdaky habarçylarymyzyň biriniň sözlerine görä polisiýanyň dargamak talabyna garamazdan adamlar dukanyň ýapylmagyndan soň hem nowatda garaşmagyny dowam etdiripdir. Adamlar akşam saat 10:30-da çenli garaşdylar, soň dargadylar. Emma nowatda duran adamlar öz nägileligini ma'lum etdiler. Näme üçin biz Owganstana insan perwer kömegi hökmünde adygy şol sandy ýumurtkany ýeberýäris, özlerimizi bol söpçün edip bilmeýäris diýip bu nowatda duran habarçymyz aýtdy. Türkmenistanda ýumurtka gytçylygy aprel aýynda güýçlenipdi. Şondan bäri döwlet dukanlarynda ýumurtka çäkli san bilen diňe ertirlerine satyldy. Şu günler vilayetlaryň ýaşaýjylary un gytçylygyndan kösenýärler. Azatlyk radiosynyň mardaky habarçysynyň 29 awgustda aýtmagyna görä, şu günler döwlet dukanlarynda un satylyp başlan wadyna gutarıp galýar, bazarlarda gymmatlaýar. Mari vilayetinde un gymmatlap başlady. Geçen hepde hususiýetçiler bir haltasyny 100 manada satan bolsalar, eýem şu gün ol 140 manada çenli gymmatlady. Döwlet dukanlarynda aýdyşlaryna görä, olara hepdeniň dowamında 40-50 halta un ýeler. Şonuň üçin ol hemme ýetmeýär. Köpçülik hususiýetçilerden satyn almaly bolýar diýip habarçymyz aýtdy. Şeýle onuň sözlerine görä regionda un gytçylygynyň uzak wagtlap saklanýan wagtynda mümkinçilik bolan maşgalalar uny kimse özi kimse satuw üçin ätýaşdan satyn alyp goýmagy inançýarlar. Unyň bolmajagy barada geçen hepde gurrun ýaýrady. Käbir maşgalalar 20-30 halta uny satyn alyp goýdular. Indi bolsa hususiýetçilerde de un gytaldy. Uny ätýaş üçin satyn alyp bilmedik maşgalalar bir-birinden uny kardalýarlar we döwlet dukanlaryndan alan soň gaýtarjagyny wada berýärler diýip habarçymyz gurrun berýär.